Gysgarak aýdaýyn, sadarak aýdaýyn, bitin diňleýänleň zehinine görä aýdaýyn, agyrrak aýtsam şaýat agyrrak bolup düşsün. Sultan Baýezid Bestamyň döwründe Sultan Baýezid Bestamy Sultan Baýezid Bestamy Sultanul Arifin Bestamyň adamlary Baýezid Bestamyň gadryny bilmändirler. Bestamdan çykaryp kowup goýberipdirler. Namazly hemmeleri, Kuran okaýan adamlar, kafir dälmişdik obasynyň adamsy. Bestamdan kowup çykaryp goýberipdirler. Bestamyň ulukan derwezesinden itiläp çykarypdyrlar. Sultan Baýezidi Bestamy. Öz obasynyň adamlary. Öz şäheriniň adamlary. Aham şäherden çykanda Baýezid Bestamy aýdypdyr, Men näme diýip kowýaňyz diýipdir. Sen biderek adam diýipdirler. Baýezid Bestamy kuddise sirruh gülüp aýdypdyr. Öz halyndan özi habary barda. Bir şäheriň iň bideregi Baýezid bolsa, siz ne beýle gowy adamlar bolmaly onda diýipdir. Hazreti Şibli öz döwrüniň ferdi beýik öwlüýalarynyň biri. Ony obasynyň adamlary gadryny bilmändirler. Ona ýöne kowmandyrlar, daş belläp kowupdyrlar. Biz aňyrrak zamanda bolsak, gaýtam işi zaýlaýanlardan bolamaýly. Ýaşap beren zamanyň, meýdanyň gadryny bil. Işdä gürrüň üstünden baraýyn. Hazreti Şiblini obaň adamlary daş belläpdirler. Ýumruk ýaly, ýumruk ýaly daş püt, püt, püt degýänmişdik. Ýöne barýanmyşdyk geýimine dolanyp. Oňam bir kişejik daş degipdir. Ah, gaty degdi bi maňa diýipdir. Oňam beýlek geçenden soň, märeke galandan soň biri ýortup baryp sorapdyr. Ýumruk ýaly, ýumruk ýaly daşlar degenine awunmadyň diýipdir. Bir kişejik daş degenine ah gaty degdi diýdiň, aslyň gelişmedi diýipdir. Hazraty Şibli kuddise sirruh ol beýik pir aýdypdyr. Ol ýumruk ýaly ýumruk ýaly daş bellärler-ä, hamana haky bar diýýän meni tanyýan akla diýipdir. Ýöne milletiň agzyna ökünip şolaň içinde meň halymy bilýän we meni tanyp-da milletiň kefine ýöne hawa diýjek bolup biri meni belledi diýipdir. Kiçijik daş bilen belledi adamlaň agzyna ökünip diýipdir. Ýöne o meni tanaýan adam bolup belledi, maňa gaty degdi diýipdir. O başgalar-ha bilmäni belleýärdi diýipdir. Olary sabr etýärdim we olaryň hakynda doga etýärdim diýipdir. Aý bilmän etýärler da diýip diýipdir. Emma bir kişijik daş maňa gelip degdi diýipdir. Meni tanyp durup, bilip durup belledi diýipdir. Adamlaryň kefinden gaçyp diýipdir. Emma ol maňa beter gaty degdi diýipdir. Geçip gitdi bir taryh jemaatlar. Näçe? 100 ýyl, 200 ýyl, 1000 ýyl geçdi bu gürrüňden. Aňryrak bar. Hazreti Şibli we Bestamyň gözüniň nuruna bar. Şibliň-de, Bestamjanyň-da kellesiniň täjine bar. Imam Agzam Abu Hanife bar. Tä ölinçä Bagdat bilen Kufäň adamlary ýamanlap gezýärmişdikler Abu Hanifäni. Tä Ymam Agzam dünýeden geçinçä, Bagdat bilen Kufede bolýar-da Ymam Agzam. Tä dünýeden geçinçä, agzyny dolduryp ýamanlaýan müşrikler. Abu Hanifäň şägirtleri bir ýaňa baryp, Abu Hanife aýtdy diýenlerinde adamlar türkütýär müşrikler, oh, bir-de oň ýanyna barýar müşrik diýip diýipdir. Bütin taryh kitaplarda bar şu gürrüň. We jahanda aýdybermeli gürrüň, senetli mana gürrüň-de. Bu bir gabatdan gabada hiç kimiň görmedik kitabyndaky gürrüňler. Dünýäň taryhynda ýalpyldap dur. Emma öz döwründe Bagdat bilen Kufede ýamallap, hatda Basra-da ýetiripdirler. Emma özi dünýeden geçenden soň musulmanlygyň deň ýarsyna barýança bir milliarda golaý hanafi mezhep bar. Adamyň dili bilen bolmar ahym din din Allaňky din Allaňky din Allaňky gürrüňden çykmaýyn gürrüň nämedi gürrüň ah mende şo zamanda bolsamdan kän aýtyp ýörme ýerden ýerden girip ýerden çykjagymyz belli dädir şu zamanda ýaşap ben şo zamanda etjegiň işiň ediber ine meýdan. Din meýdany, dünýä meýdany. Nefes çekmegiň meýdanyň, saglyk meýdanyň, ömrüň ba meýdanyň, ejeliň ba meýdanyň, fursatyň ba meýdanyň. Nefesimiz sanagylja-da, her kim ölmäkä daşyna ferişdeler üýşýär. Çörek, çörek iýmäň ferişdesi aýtýar, ýene bäş lokma iýmeli ondan beýläk agyz tamam diýýär. Nefes çekme, nefes, dem çekme, dem çekmäň ferişdesi aýtýar, 150 demi galdy, 150 demden soň baglanýar diýýär. Tamam on baglagly, hemmämiziň döwregimiz kitap hesapdan doly. Şu mahal meýdan. Näme deýli? Dişimiziň şükürinden çürim. Dilimiziň şükründen çürim, dodak agzyň şükründen çürim. Hiç kimiň görmejek wagtynda, hiç kimiň bilmejek wagtynda Resulullah jandan çürim etjek zaten. Yüz gaýtar salawat şerifiň oky. Tamam edep bilen oky. Bärsi yüz gaýtar. Dişiň, diliň meswak urdy arassaja etde Pygamber jana salawat şerif oky. Bu gün eşitip, şu gün okyp ertir ýadyndan çykarma. Resulullah janyň kän geçdi bir ýylda bu gürrüň. Şo lähze perişdeler eltýärler, palanyň ogly falany ýa Resulullah saňa salam aýtdy diýilýär. We kyýamatda-da sende tanyş bolýaň Pygamber janyň. Hä palanyň ogly falany güne ýüz gaýtar maňa salam ibererdi. Kämil ygtykadymyz bar muňa. Bitin ygtykadymyz bar. We şu ygtykadymyz bilen-de kyýamatda Allanyň huzuryna barjakdyrys. Inşallah. Resulullah jana habar berýärler. Şu mahal saňa palanyň ogly palany salam aýtdy diýip. Ine, meýdan işi. Eliňde tesbih bardygyny biri görse salawatyňy eşitdirme. Goý, tesbih sanaýanyň bilsin, salawat-şerif okaýanyň iň gader şähetde yşkyň öz içiňde galsyn. Ýa ýene bir dişiň şükri bar, diş agzyň şükri bar. Ony muny ýamanlamadan mäkäm sakla. Dil bela, diş gala diýipdir köneler. Dişiňi ur, diliňi oýnatma. Dodagyňy-da daşyndan gys. Gadym adamlar aýtmyş diýin, bir süňkden, bir etden gala goýupdyr Allah Taala dilden çürim. Ine burny açyk goýupdyr, gözde bir däne goýupdyr, eli azat goýupdyr, aýagy azat goýupdyr Allah Taala. Emma eý musulman, ýadyňdan çykarma, diliň agzynda Allah iki gala goýupdyr. Biri süňkden, biri dodakdan. Paçawlap oturma, ýüküň agyr bolar. Sözläbilseň ýagşy sözle, ýagşy söz tapmasaň otur sommulup diýýär Magtymguly şan. Otur kän gepleme diýipdir. Kyýamadyňdan gork. Allah.